Türkiýe döwletinden deport bolup giden ildeşlerimize iň köp sorulýan soraglaryň biri siz danyşmanlyk şirketi haýyş etýän barlap beriň diýýär. Biz barlap berýäs ýöne haýyş esasynda bitmeýär. Bu resmi şekilde adwokatyň etmeli işleri. Menem size awukat Myrat Permanow olarak ynamly şekilde siziň giriş ýasagyňyzy, deportyňyzyň bolup bolmadygyny we haçan girip biljekdigiňizi isleseňiz dawa esasynda bozma işlemlerini hem edip bilýäris. Bir ildeşimiz bize ynandy, ynanany üçin köp köp minnetdarlyk bildirýäris we ynamyny boşa çykartmadyk we aýdylan, sanalan gepleriň hemmesini söz berşimiz ýaly edip berdik. Ýöne olam etmeli zady şu boldy, bize dawernis çykartmaly boldy, dawernisdinam Bolan ýerinden şeýdip çykartýaňyz notariusdan. Notariusdan çykarylandan soň Adalat MİT-den tassykladyp, türk konsoloslygyndanam şeýdip peçat basdyryp ugratýaňyz. Ýagny bu resminama Türkiýe döwletinde güýje ýaraýar. Siziň diňe notariusdan alan resminamaňyz güýje ýaranok. Bize resmi taýdan geliň, bizem size resmi taýdan işleriňizi dogry we düzgün şekilde kanuna we talaba laýyk gelýän şekilde edip bereliň. Ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlygy takyp etmäni ýatdan çykarma. Hoş sag boluň saglykda görüşeliň.